Eger ünsüren bolsaň musulman doganlar şol ýolkaň üstünde iň ucuna näme goýýarlar? Ýyldız goýýarlar. Aslında şol ýyldız musulman doganlar 8 buruşly ýyldız. O şol ýyldyza näme diýip atlanýarlar? Ors dilinde Vifleyemskiy zvizda diýe. Hristiýanlaryň inancına görä Palestinaň Vifleyem şäherinde İsa Peýgamber dogulýar. O şol dogulanda şol giýje bir ýyldız dogýar. Her kim şo tograkda bir işaret gör. Elbetde bulan batyl inancına görä beýle bir zat ýok. Olaň öz batyl inancına görä. Şol bir ýyldız dogdy diýä, o şol ýyldyza da näme diýip at berýärler? Vifleyemskiy zvizda. Ýani näme Vifleyem ýyldyzy diýip atlanýarlar. Soňra bolsa şol İsa'ň dogulanyň münasibetli bezilýän ýolkaň üstüne näme? Şol ýyldız goýýarlar. Gengeri SSR döwründe bu 8 buruşly ýyldız 5 buruşly kommunistleriň gyzyl ýyldyzyna öwrilýär. Ýani kommunistler 8 buruşly hristiýan ýyldyzyny aýryp 5 buruşly kommunistleriň gyzyl ýyldyzyny goýýarlar.